Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünya Türkmenleri geçen gepleşiklerimizin iki sanyny ýyllygyna täze türkmen jemgyýetine emele gelen sosial synplara öwrünmäge çalışdy. Azatlyk Radiosynyň habarçylary we ýerli synçylar 30 ýyldan gowrak garaşylyk ýyllaryna ýurtda emele gelen sosial gatnaklaryň arasyna gatnaşyklary seljerdiler. Şol bir wagtda jemgyýetde adamyň statusyny kesgitlemekde uly rol oýnaýan kapitalyň görnüşleri barada gurrun gozgadyk. Eýsem jemgyýetde adamyň statusyny näme kesgitleýär? Kesgitleýiji faktorlar türkmen jemgyýetine her bir adama nä derejede el ýeterli? Adamlarda adalet we deňligi bolan onam nä derejede güýçlü, ýyl düşünjesi türkmenlerde nä hili manylary öýdüne jemleýär. Biz bu tema boýunça taýýarlanan iň soňky gepleşigimiziň 3-nji sanyny siziň dikkatiňizde ýetirýäris. Bu gepleşikde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi haly täze türkmen jemgyýetine emele gelen gatnaklary sosial synplar baradaky pikir garaýşlaryny beýan edýär. Hudaýberde türkmenlerde dinden çyksaň çyk ýöne ýyldan çykma diýilen bir meşhur söz bar. Ýylçylygyň ýazylmadyk kanunlary jemgyýetiň guramaçylygyna öz hökmüni ýöredýär. Siz türkmenlerdäki ýyl we ýylçylyk düşünjesiniň ähmiýetini nähili düşünýäňiz? Türkmen jemgyýetinde ýyl we ýylçylyk düşünjesi ören ýokary ödem bol nähilidir bir ýerli häsiýetleri eýe. Meselem Aýdaly Daşow welaýatyna bir aýratynrak düzgünler bar, Liwapda beýleki bir aýratyn düzgün, ahalla ýene başga bir düzgün bar. Ýöne umumlukda olar bir häsiýeti eýe bolýarlar, bir nähilidir bir ýazylmadyk kanun bar. Şol ýazylmadyk kanun esasynda da olar ýaşaýarlar. Şol kanuny da boyun bolýarlar. Meselem şol dinden çyksaň çyk, ýyldan çykma diýilen nakl bar. Şol halkyň götürmeýän zatlar bar. Şol götürmeýän zatlar sen etmeli däl. Ýa-da halkyň isleýän zatlary bar. Azda kärne öz mümkinçiligine görä şol isleýi ýerine ýetirmeli. Ne şeýle düzgünler bar. Meselem bir milleti sylamak, ýaşulyny sylamak, garyb adamlar sylamak, horlugy ýa-da agyr güne düşen adam sylamak düzgüni bar. Şonu adam hükman berjay edäýmeli. Ol bir kanun, gaty bir kanun. Şonuň bilen birlikde öz baýlygyny, kazananyny bir töwerek başyň bilen paýlaşmak, olara bermek, toy görnüşdemi, sadaka görnüşdemi ýa bir öz başda bir oturuş görnüşindemi ýardam etmek ýaly düzgünler bar. Şol düzgünler ýörek gelýär. Şol ýyl düzgüni meniň pikirimçe ören bir özüm ol gaty bir uzakdan gelýän ören möhüm düzgün. Şahslar dürli bolýar, adamlar biri ýalta bolýar, beýlekisi işçiň bolýar, biri gözaç bolýar, biriniň gözü dok bolýar. Adam işçiň bolsa, ýa-da köp zat gazanmak isleýän bolsa, ol adam daş töweregine seretmeli bolýar. Meselem bizim topormuzda bir ýyl garaşsyzlygyň ilki ýyllaryna gowy gazanny, eline pul düşüp başlady, ol öz töwerekdaşyndan derrew saýlandy. Şonu ýaşullaryňa sen şu bolşundan utanmak bu diýipdirler. Ýagny ol öz baýlygyndan özüniň başgalardan artykmaç geýýänliginden utanmaly, şundan çekinmeli. Şol düzgünleri ol boyun bolmaly. Ýöne jemgyýet gaty dürli, adamlar gaty dürli. Adamyň hewesi de edil şolar ýaly. Biri barlygy isleýär, töwerekdaşynyň bol bolmagyny isleýär. Beýleki biri kanagatly bolýar. Ýöne şol iki gapma garşylykly duýgular ýylçylyk diýilen düzgün boýunça nähilidir bir ortarak deňlige gelýärler. Şonu köp gazanýan adam, köp isleýän adam öz islegini, öz talabyny ýylyň ýagdaýyna görä pesetmeli bolýar, ýa-da ýylyň ýagdaýyna görä şonu saklamaly bolýar, çäklendirmeli bolýar. Ine şeýle çäklendirmeler bar. Azatlyk Radiosynyň habarçylary we ýerli synçylar geçen gepleşiklerimizde täze türkmen jemgyýetine emele gelen sosial synplar barada geňişeýin gurrun berdiler. Bu temany seljerdiler. Elbetde bu urda geçiren ilmi barlygy ýok, ýa-da bar bolan barlyklaryň netijeleri aýdylmaýar. Şeýle de bu tema ören subýektiw bolmagy mümkin. Täze her jemgyýetiň öz kanunlary bar. Siz türkmen jemgyýetindäki sosial synplara nähili garaýaňyz? Sosyal sınıflar käbir adamlaryň pikirçe ýok diýilýär. Ýagny jemgyýetde sosyal sınıflara bölmeli däl diýilen garaýş bar. Ýöne jemgyýetde gynansak da şol gatlyk bar. Baýlar bar, garyplar bar, orta grupda ýaşaýan adamlar bar. Ýöne ol bir baky zat däl. Meselem ýokary gatlykda ýaşaýan adamyň beýleki bir topora düşmegi mümkin. Ýa-da tes gatlykdakynyň beýleki bir gatlyga düşmegi mümkin. Bu ýerde bir düzgün ýok.
cemiyet ütgät durýar. Cemiyet ykdysady, maddi esaslara dayanýar. Şol maddi hem ykdysady esaslar eger hem adama yeterli bolsa, ýagny her bir adam işläp gazan bilýän bolsa, onu şol cemiyetdäki sosial bölünşik beýle bir göze iýilmeýär. Eger de şol mümkinçilik bolmasa, onu ol tapawut gaty güýçlü duýulýar. Şoň üçin cemiyetde gazanýan adamlara da, orta grupda işleýänlere de, ýaltalara da hemmesine bir deň şert töretmek gerek. Ýagny gazan jetmek üçin, öz gün güzerany aýdamak üçin şert bolmaly. Şol şert bolanyny gatlyklar arasyndaky tapawut beýle bir bildirmeýär. Ýagny baý adam goý ol baý bolsun, ýöne men öz günümi kadal aýlap bilýän bolsam, maňa öz islegime görä gazan bilýän bolsam, onu şol maňa ýeterlik dip men kanagat bilen ýaşaýan. Ideal jemgyýetde adamyň statusyny näme bilen kesgitlenmeli? Bu soragyň takyk jogaby bolmany biler. Her jemgyýetiň özüniň kada kanunlary, gymmatlyklary bolup biler. Ýöne siziň subyektiw bolmagy ahmal pikiriňiz boýunça ideal hasaplanýan jemgyýetde adamyň statusy, adamyň awraý nähili kesgitlenmeli? Adamyň statusy, adamyň awraý ol bilen öz mertebesine kesgitlenýär. Her bir adamda hükman mertebe bolmaly, bir derece bolmaly, özüni saklap bilýär. İkinciden adamda hakykatdan adamçylyk bolmaly, bir ejide ýardam etmek, garyba kömek etmek, bir ýalňyş ýola düşýäne bir ýardam berip şonu dogry ýola salmak ýaly bir insan perwer duýgulary bolmaly. Şol duýgular bolsa adamda jemgyýet şol mümkinçilikleri gazanyp bilse, şol jemgyýet, gowy jemgyýet, ýagny ösen jemgyýet ýa-da häzirki Türkmenistanyň dil bilen aýdylaryna bagtly jemgyýet hasap edilýär. Häzir Afrikada bir näçe jemgyýetler bar, olar ykdysady taýdan dünýäniň ösen ýurtlaryndan ýyzda. Ýöne olar parahat ýaşaýarlar, şadýan ýaşaýarlar, agzybir ýaşaýarlar. Şol parahatlyk, şadýanlyk, agzybirlik hemen şol öz gününe kanagat etmeklik. Yine ol adamın mertebesi. Şol mertebeni, şol adamçılığı adamların elinden almalı däl. Eger adamlar şol derece yetip bilse, ol yine adamçılık derecesi bolýar. Bir yerde yine de ýagdaý maddi ykdysady şertler bilen bagly bolýar. Eger de maddi ykdysady şertler kadaly bolsa, bir gün güzeran dolamagy mümkinçilik bolsa, onu adamlar teslige gitmeýärler. Sebäbi teslige gider ýaly o taýda zerurluk ýok. Eger de şol şertler pozulsa, şol ütgöse, onu adam öz derecesinden pese düşüp biler. Bir jemgyýetiň maddi ykdysady ýagdaýy bilen baglanyşykly şol şertler adam diýilen mertebäni, adamlyk diýilen derejäni ýokary götürip bilýär. Türkmenlerde Sowet ýyllaryndan ozal, hatda Rus imperiýasy döwründen has ozal baýlar, hanlar we serdarlar ýöneköy halk bilen nähili gatnaşyk saklapdyr? Öňkü döwürde baý diýilýäni öz garybyna hökman göwçülük etmeli eken. Indi bu ýerde biz egerde has düýplü mesele ýüzlensek, onu Kur'an-ı Kerimde şeýle aýat bar. Men onuň ýöne manysyny aýdýan, siz öz garyplarynızı, yetimlerinizi öýüriň, olary öýlü işikli edin dipdir. Diýmek, egerde sen baý bolsaň, sen töwerüňde yetimler bolsa, garyplar bolsa, sen olary maşgalaly bolary etmeli, olary öýürmeli, gyýyny durmuşa çykarmaly, şoňa ýardam etmeli sen. Ine şol gatnaşyk öňkem bolupdyr. Ýöne Sovetler döwründe baýlary, ýagny barly gatlygy, gaty bir serwet adamlar hökmünde hatara goşdular, olary tanqid aýtdylar. Ýöne hakykatda olar şol adamlar bilen, ýagny öz töweründäki garyplar bilen adam, ýagny öz töweründäki fukara adamlar bilen baýlar dörýär. Olaryň aslynda olaryň ählisi bir jemgyýetiň adamy. Bir jemgyýetden çykan adamlar, olar ýöne biri has gowy ýaşaýar, biri kimmagal ejir ýaşaýar. Ine şol şert öň saklanypdyr. Ýöne elbetde barly adamlaryň arasynda husuýetlary bolupdyr, husuýet gaty gysgançylary bolupdyr. Käbir ýygyň hakyny ýany da bolupdyr. Ol ähli döwürde bar, ol adamçylyk häsiýeti bilen bagly adamyň bir gowşak taraplarynyň erkek bolmaýan ýa-da erkekçek bolunmaýan gowşak taraplarynyň biri. Ýöne olar mudama şol adamlar bilen töweründäkiler bilen bir jemgyýetde ýaşaýanlygyny düşünipdirler, şoňa göz ýetiripdirler. Ine Türkmenistanyň hökümet jemgyýeti deňligi, adalatlygy, deň hukuklugy, adamlaryň raýatlaryň deň mümkinçilikleri eýe bolmak mümkinçiligini
deň mümkinçilikleri el ýeterligi, ötüşüň hatyrasyna, adamlaryň hünär derejesine, durmuş tejribesine, danalygy, paýhatlygy, kämilligi, ahlaklygy ünüs berilmegini nädip gazanyp bolar? Şeýle gymmatlyklar durnukly we kämil jemgyýetiň gurulmaçylygyna nä derejede ähmiýetli rol oýnap biler? Bir jemgyýetiň ösmegine, jemgyýetiň kämilleşmegine gaty täsirli derişde sebäbi ol bilen adamlara şol öz arzu islegine görä ýaşamaga şert döretmeli. Ýene de gaýtalap aýdyşmy ýaly, biri aýdal haly düşüň üstüne oturmagy görýär, biri gaty kilim üstüne oturýar. Beýleke bir üýtgeşik zat gerek däl. Hiç bir üýtgeşik zat gerek däl. Sebäbi onuň ruhy dünýäsi başga, ruhy dünýäsi baý. Şol adamyň ruhy dünýäsi baý bolsa, akyl paýhasly bolsa, ol köp zadyň dünýädäki bu barlyklaryň beýle bir mühim däldigine düşünýär. Ol özüniň ýene de adamçylyk häsiýetiniň artma uğruna alad etýär, özüniň kämilligi uğruna alad etýär. Şuňa jemgyýetiň, döwletiň ýardam bermegi gerek. Ony gollamaly. Egerde meselem bir adam aýdaly maşyn sürmäni gowurýan bolsa, awtology gowurýan bolsa, ol ony edinsin, oňa garşy durmaly däl. Sebäbi ol nädeninde de garşy durumda da şol pikirde bolýar, şol maksat bilen ýaşaýar ol. Beýleki biri ýöneköy durmuş saýlap alýar. Oňa da şol durmuşda ýaşaýan üçin hiç şeýle bir temsilci söz aýtmaly däl. Jemgyýet kämil bolmaly. Jemgyýet şol adamlaryň derejesinden, şol adamlaryň akyl paýhasyndan kämilleşýär. Adamlaryň akyl paýhasy näçe ýokary bolsa, näçe ösen bolsa, olar şonça da adamçylyga tarap süýşýärler. Şonça da adamçylyk häsiýetleri, olardaky rehim şepagat, olardaky ýardam bermek, kömek etmek, hem kanagatly bolmak duýgulary ýokary bolýar. Jemgyýet şuňa ýardam edip bilýär. Indi Hudaý berdi, wagtymyz tamamlanmaka ýene bir soraw, goşmaça soraw beresim gelýär. Şu söhbetimiziň başyna ilçilik barada urun etdik. Indi şol ilçiligiň ýazylmadyk kada kanunlary öz göz başyna nireden alýar? Şeýle de şol ilçiligiň adalatyna şol jemgyýetiň agzasy nä derejede anam bildirip ygtybarly hasaplap şoň öňünde boyun bolmaly? Siziň pikiriňizçe şol türkmen jemgyýetine şahsiýet, raýat şol jemgyýetiň agzasy özüne ýokardan ilçiligiň berýän görkezmelerini kabul etmeli bolýar. Şol nireden gelýär? Bir ilçilik şol kada kanunlary göz başyny nireden alýar? Birem adam nähili şoňa boyun bolmagy razy bolýar? Bilmedim, düşündirip bildimmi? Çylsyrmyrak boldy. Yo, düşündüm. Men muňa düşündüm. İlçilik diýilen düşünje şol şertden gelip çykýar. O her bir adamyň ýaşaýan şertinden gelip çykýar. Meselem adam nähili şertde ýaşaýar? Ol aýdaly çöl şertinde ýaşaýan adamlar bar. Şolar bir jemgyýet bolup ýaşaýarlar. Göräýmä meselem bir golla bir näçe maşgala oturan bolsa, o taýda bir näçe öý, bir näçe hojalyk bar. Ýöne aslynda olar uly bir maşgala bolup görüşýärler. Uly bir maşgala bolup şol durmuşy saklaýarlar. Oba da şoňnaly. Meselem bizim obamyzda keseden gelen bir kiçik topor bardy. Gaty kiçik topor. Ýöne şol toporda bir adam ýok bolsa ýa-da biri kesel bolsa ýa bir agyr ýagdaýa düşdi. Bütün oba şonu gollaýardy. Ýagny şol topory öz garyndaşlary däl, eýsem türüp daşy gorýardy. Şo ilim günüm bolmasa aýym günüm dogmasyn diýe. Şol türündäki il şonu gorýar. Hut şol şerte laýyklykda da şol toporun beýlik adamlaryň hyzmatyna durýar. Ýagny ilçilik diýilen düşünjäni şol agzyrligi şert döredýär, tebigi şert döredýär. Adamlar şol şerte kaýyl bolmaly. Egerde şol şerte sen kaýyl bolmasaň, onda sen çykýan türkmenni ýeköýlü diýen bir söz bar. Sen ýeköýle ýa-da gara söýmede urulýan, onda sen iýinden çykýan. Ine şol şertler adamy bir agzyrlyga getirýärler. Ýa-da biz gatymy owalar ýatlasakyna gazy işler bar, ýaplanmak. Adamlar şol ýaby jemlen garýarlar. Üýşüp topor bolup garýarlar. Sebäbi şol ýabyň suwuny soň topor bolup içýärler. Ýagny şol ýabyň suwundan toporlanyşyp peýdalanýarlar. Şol tebigi şertler adamy birlige, bir ilçilige alyp gelýär. Şol bir ilçiligem şol milletin yüzünü görkezýär. Şol milletin derejesini, şol milletin adam kärçiligini, syýlaşygyny, ösen ýagdaýyny görkezýär. Ine şol şertleri mudama göz öňünde tutmak gerek, şonu öwrenmek gerek, ony halk köpçüligine aýratynam ýaşlara aýryp durmak gerek.